Akşamınız hayırlı, hormatly watandaşlar, ýyldaşlar, ýurtdaşlar. Owa, Ýeňiş, hoş geldin. Hoş bulduk Merdan. Yurtdaşlar, akşamınız hayırlı. Owa, bugün Ýeňiş bilen her hepde bir çykyş edýäs. Birazrak düýpliräk nemeden alýas. Mejlis barada gürrüň ederiz. Mejlis barada köprek gürrüň edildi. Biz başga tarapyndan gürrüň etmekçi bolýas. Gyzykly bolýar. Siziň üçin hem täze Türkmenistanyň nähil boljagyna düşünip bolýar-da biziň şu edýän gürrüňlerimizden. Biz şu wagt ýalňyş zatlaryň gürrüňini edýäs. Täze Türkmenistanda ýene şo zatlaryň bolmajagynyň bir işaretden berýäs şol bir wagtyň özünde. Soň ýene nähil boljagy o barada da bir düýpli gürrüň edem zok. Kän bir o ýanky ýeri eýesine bermek barada, ýanky syýasy reforma geçirmek barada atlaryna aýdýas, ýöne onuň nädip etjekdigimizi, haýsy düzgün boýunça amala aşyrjakdygymyz barada gürrüň edem zok sebäbi şu wagt hem köpçülik gyzyklananok, o bir, ikinciden hem häzir birinji şu wagtky elimizdäki sistemanyň ýalňyşdygyny ýa-da ýokdugyny düşündirmelibiz. Şeýlerek bir dowam etjek bolýas. Ine Ýeňiş bize bugün mejlis barada, Türkmenistanyň mejlisi barada, çapakçylyk barada gürrüň bermekçi-de. Ýöne men size häzir bir video açjak. Ýöne şo video barada azrak düşündürüş bereýin. Neme bolar ýaly. Şu taýda bir mejlis aldyk. Iki ýurduň mejlisi. Aşagdagysy ikä böldük ýani ekrany. Aşagdagysy Türkmenistanyň iň soňky geçen halk maslahaty. Olan bir mejlis. Ýokardagysy Germaniýanyň mejlisi ýani Bundestag diýilýär. Olaryň mejlisiniň adı Bundestag. Biz gürrüň berip durarys. Owa siz ýyldaşlarym ne deňeşdirim görüň. Şu ikisini deňeşdiren ýaly edip gürrüň etmekçi bolýas diýene çapak. Bir mejliste çapak çalýarlar. O beýlekisinde de el galdyryp söz alýarlar. O näme üçin beýle? O haýsysy dogry? Diýip her türlü sorap bilirsiňiz özüňize de. O Ýeňişe men söz bereýin. Tema Ýeňişiň temasydyr ýyldaşlar. Merdan, meclise başlamak hak nemeden başlaly. Ine şu dünýä beýleki dünýäniň beýleki hemme ýurtlaryny bir giden habar kanallary bardyr. Gatykän onlar şu habar kanallary bar. Ýöne Türkmenistanyň bir sanjy habar kanaly bar, o da Watan habar. Yani başka habar kanaly ýok hiç ýylly. Soň bu Türkmenistanyň içindäki nämeleriň bolup geçýän, nämeler ediljek, gelecekde nähili kararlar alınjaklygy barada da diňe şu Watan habarlaryny bilip bolýardy. Yani başga zatdan bilip bilerýärler. Ba galan ýer diňe toýda bayram, bir hemme ýeri. Indi men arada şu mejlis geçýär, ýani şu halk maslahatyny kabul edýär diýilen nemesine çysgasyny 20-nji ýanwardamy şol. 20-20 ýanwardaky. Ya şoňa bir seretdim-de näme ütdeşiklik bar dikenni. Soň bizde halk maslahaty indi bular näme etdiler? İlki bilen ine bu Gurbanuly özü prezidentke mejlis bardy, biram halk maslahaty bardy. Soň bunu iki palataly etdi. Yani özüni peýda bolmak üçin iki palataly etdi, hem mejlis hem halk maslahaty etdi. Özünem halk maslahatyny başly edip goýdy. Soňra ogluny geçirenden soňra ýerine, yani atadan ogula geçýän bir sistemamiz bar biziň gaty gülkünç 21-nji asyrda. Soň ogluny geçirenden soňra mejlisiň güýjüni ýatyryp halk maslahatyna geçirdi ýene täzeni. Halk maslahatyny etmeli. Ya bolýa halk maslahatydan bolsa ýene de bir mejlisimiz bar ekeni, halk maslahaty bar ekeni, ýani döwletiň, ýurduň, halkyň aladasyny etjekler bar ekeni. Görýän bir näçe tany bir giden ýaşullar, sakally
öňlerini, ellerine hiç gili belge yok. Yani yani sen maslaga da gelýärde, halk maslagaty mesele ýylyň başynda ýa-da ýylyň ahirine gelecekki ýyl üçin bir karar almaly. Gelecekki ýyl üçin ýani adamlaryň, ýurtdaşlaryň nähili ýaşamaklygy hakynda, nämeleriň edilmeligi hakynda karar almaly. Eline her kimiň belgesi bolmaly, şo boýunça da her kim çykyş etmeli. Bulary görýärsiň, ýagny karar alýanan biri, teklip berýänem biri, karar kabul edýänem biri. Ýani Gurbanyňly hemmesiniň başynda Gurbanyňly Berdimuhammedow bar. Galan agzalar näme? Bularam inni şoň bilen deňine şärikdeşde, ýani gowa gitsede, erbede gitsede bu halk maslahatynyň agzalaryň deňine şärikdeş bularam. Yani pikir etmesinler ha, karar alýaram Gurbanyňly, karar berýäram Gurbanyňly. O kabul edýäram Gurbanyňly, bizdiňe san bolsak bolýar diýip beýle däl. Yani siz şo taýyň agzasy bolsa, şo ýaşlylar agzasy bolsa, şuň hemmesi şärikdeş deň hatarda ýöne. Bularyň ellerinde yani oturýarlar şeýle, oturuşda oturýarlar da, ene beýle ýurtlaryňkyny görýänsiňiz şu ýerde. Öňlerine hertiniň öňüne belgesi wadyr ýörüýti, eline şo çykyş etjek boýunça ýani 1 ýyl öňünden ýa 6 aý öňünden taýýarlap goýýan. Yani maglumatlary ýa-da aýtjak zatlar wadyr öňünden taýýarlyk görýärler-de gelecek gile taýynyp görmeli. Gelecek 2023-nji ýylyň maslahatyny edýärler, ýani ýylyň ahirinde. 2023-de näme kararlar alınmaly, nämeler edilmeli? Maslahatyň manysy şeýledi, hem maslahat edýäs gelin diýär. Bu ýaşlylaryň öňünde hiç zat ýok. Hemmesi oturýarlar, sesini çykarman. Soň çykýar diňe Gurbanyňly çykýar gepleýär. Bolaram Gurbanyň iki sözünden birini el çarpýarlar durup, ýani alkyş aýdýarlar. El çapak çalýarlar. Ýani biziň temamynyň adam şodur, çapakçy ýaşlylar. Indi halk maslahatynda ýa-da parlamentde ýa mejlisiň maslahatynda çapak çalmak medeniýeti nerden gelip çykýar bu? Aslında ýa bir toýda dogry bir gutluk aýtsa çapak çalyp bolar toýda ýa bayramçylykda bir gutluk aýdylanda çapak çalyp bolar. Ýöne sen mejlise ýani maslahata geldiň, ýyglap geçirmäne geldiň. Belki seniň onuň aýdan zadyna bir garşylyk bir pikiriň bardyr. Ýani belki ýalňyş bir pikir aýdandyr. Sen çapak çalmalярsyň. Bu ýerde hiç ýyly tema gozgolmaýar, hatda edilmeli işler hakynda da gurrun edilmeýär. Şonu özüňiz girip görseňiz watan habarlaryna görersiňiz. Hiç ýyly kararam alınmaýar, pikirim aýdylmaýar. Ýani gelecek üçün 2023-nji ýylyň adam agzalynmaýar şo taýda. 2023-nji ýylda edilmeli işler hakynda da agzalynmaýar. Ýöne muňa derek, ýani bir çykýar, ortadan ýaşlylar ýörüýär saýlanyp goýulan ekeni. Olaň biriniň adyny belledim, beýlekleri bellemedim de. Lewak bir aýatynyň halaja etrawyny ýaşaýjysy Garl Bazarow diýen bir ýaşly çykýar. Şo halk maslahatynda Türkmenistanyň bar ha? halk maslahatyna bagly. Garl Bazarow diýen bir ýaşly çykýar. Ve Gurbanyňly Berdimuhammedow diýär, ýani aýdýar da siz diýär, diňe bir türkmen halky däl ýa, bütün dünýä diýär siziň liderdiňizi lider hasap edýär diýär. Bütün dünýä diýär. Ve bizem diýär sizi türkmeniň milli lideri diýär kabul edýär, şaýda diýär. Ýani milli lider hasap etmeli diýär. Türkmenistanyň milli lideri. Milli lider edilmeli adam kim? Gurbanyňly Berdimuhammedow biziň tanaýan artistimiz ýani aýdymçymyz. Bütün dünyada şonu artist aydımçı diýip prikol tutup ýördi. Yani bütün dünýä milli lider diýip hasap edip dureken, Garl Bazarow şonu görüp dureken dünýäniň ähli maglumatlaryny ýazarlar, ondan türkmen halkyna da milli lider diýip hödür edýärler. Buňa da ähli gatnaşyjylar turup çapak çalýarlar. Yani men görem o taýda bir teklip görem o. 2023-nji ýyl üçin ýani türkmen halky üçin, türkmen ýurtdaşlary üçin edilmeli bir iş görem o. Ýöne el çarpýarlar. Soňra ýene bir ýaş oglan çykýar, ýa bir aýal maşgala çykýar. Bir garry. O da ýene diň alkyş aýdýarlar. Gutluk sözlerini alkyş, öwgü sözlerini aýdýar. Ýani siziň diýär alyp barýan işleriniz üçin we minnetdar diýär. Ýani gowy işler alyp barýaňyz diýär. Biz diýär halkymyz bolup begenýär şu zatlary. Yani bizim diye milli liderimiz diye. Bunu da yine çapak çalýarlar oturup.
Sen ýeňňe geldiňmi ýa gutluk aýtmana geldiňmi? Ýani bu sady bunu näme üçin getirýär? Ine şu adamlaryň bilinçalty diýilen bir zat bardyr. Esasen uly ýaşdaky adamlara, uly ýaşda olara geçen aljagyny alan, ýöne ýene ýaş nesil ösüp oturdy. Ýani biz bilen bir hatarda çagalarymyzdan ösüp oturýar, gidijek çagalarymyzdan. Ýani o gidijek çagalar 20-30 ýaşaýança başga planetede ýaşadyr. 30 ýaşandan soň biziň aramyzda goşulyp getirilen o. Biz bilen bile ýaşaýarlar we biziň edýän ähli ýalňyşlyklarymyzy, ýalňyş zatlara begenýänliklerimizi, ýalňyş alynýan kararlara el çarpýanlygymyzy o çagalaram görýärler. Biz Hmm. bilen bilelikde. Ýani bize uly adamlar bolup bu ýalňyş zatlara dogry diýip el çarpýar. Çagalaram bunu görýär. Ýani bu geçirilýän mejlis diýip geçirilýän zat gelecek nesillere ine şu hakyky mejlis diýip görkezýärler. Hakyky Hmm. mejlis näme ekeni? Yani milli lideri Goşadırnak içindäki milli lideri alkyş aýtmak, el çarpmak, gutluk sözlerini aýtmak mejlis. O iň ýokary derece, Bunu ondan ýokarysy ýok diýär bular. ýokary derejedäki mejlis. Bunu türkmen halkyna, yani türkmen halkynyň uly ýaşly adamlar öňem görüpdir bu sahnany. Ýöne gidijek çagalar, ýaşlaram görýärler biz bilen bilerdi. Hmm. Bulara o mejlisin manysyny düşündirýärler. Ne öň gadim Oğuzlar döwründe mejlis sözü ýok ekeni Toy bar o. toy diýip gidýär eken. Ýani o mejlise toy diýilýän eken. Toýam bizene şolar ýaly edip üýt götdüler. Şu wagt toýu nähilleki görýärler. Toýda diňe aýdym sad etmeli, tans etmeli, içki içmeli, begenmeli. Toy diýip hasap edýär. Şol toy we manysyna geldi. Hmm. Ýani indi mejlise üýt götdüler. Mejlisiň manysyny gaçyrdylar, ýani degerini. Mejlis el çarpmakdan, yani çapak salmaktan, alkış aýtmak, gutluk aýtmaklardan lider däl birine, yani Türkmenistanyň gazy dünýäde 4-nji ýerdäki gazy bir halkyň gyşyň gününi odun ýakyp ýören wagty milli liderimiz diýip birine, yani şol odun ýakdyrýan bir adama milli lider diýip at goýmaly. Seniň elinde gazyň bar, ýanyp duran dünýäde 4-nji ýeriň aşağı çöküp ýatyryony, halk odun ýakmaly. Ve çıkıp 5 tanak ýaşlaryň muňa milli lider diýmeli. Bu da ýaş nesillerin bilinç altyna girýän zatdyr. Bunu ýöretýär diýerler merdan. Hawa. Yani gelecek nesiller şey diýip bilmesinler. Hakyky mejlisi geçirip bilmesin, hakyky mejlisin näme diýen bilmesinler diýip. Hmm. Hatta bu neçenden belki aralamada üns vermeýänler kendir, yani watan habarlaryny açsa mejlis ýa-da halk maslahady bolsa, ýa halk maslahady bilýär, çapak çalynýar ýa gutluk aýdylýar, mundan maslahat bolmady diýip öçürüp Orsun kanalyny ýa-da başga kanallar görýändirler adamlar. Görýänem ýokdur ýöne. Bunu ýöretýär, yani gelecek ýaşajyk çagalar üçin edýärler. Beýnisine guýmak üçin. Hmm. Hemem şu zat bardy, ne biz merdan uly adamlar 30-40 ýaşyndaky adamlar, ulykan adam we biz bilen bilelikde 3-5 ýaşyndaky, 10-12 ýaşyndaky çagalarym bilelikde ýaşaýar we biz yani şol gidijek çagalarda çagalaryň hiç ýyly bir bize bergisi ýok ýa-da bizim olara bergimiz bar, ýöne olaryň bize borjy bergisi ýok, ýöne biz olara erwet bir zady goýup gidýär. No. Özümüz, yani adamlar öz dertleri bilen uğraşıp şu zatlara düşünmän, üstünden alyp barylýan işlere düşünmän, aňyrsyna injelemän geçirýärler we gününü, yani agyr zähmet bilen ýa-da bir giden problemalar bilen geçirip şu problemalaryny, yani çözek bolup geçirýärler we çözüp bilmänem ölüp gidýärler. Ölüp gidenleri ýöne çagalaryna da bir giden problema goýup gidýärler. Bizim şuň günü şu herekete başlamadyk bolsak, gelecek nesilimize, yani ýaşak giderýär ýa-da ýaşar ýaly bir ýurt galdyrmak üçin başlandyr şu herekete. Yani şu wagtky aýagy üstünde bolan adamlar üçin de gelecekki çagalara gowy bir ýaşar ýaly ýurt goýmak üçin başlandy. Benim bu ýaşlylaryň şu adam edip gören işlerini sapara kiňdem geçen hepdeki nemäňi aýdyp geçdiňde çykyşyňyzda, ýani aýtýar da saparaga jan edip şu ýaşlylaryň hiç biriniň bilgisi barmy, ýani potensialy döwlet ýönetmek, döwlet işleri boýunça işlemek, pikir döndürmek hakynda, Hmm. bilgi hakynda bir pikir barmy diýär-de.
Hiç biriniňki ýok. Asla pikir bolanda da berda aýdyp bilen oklar olar. Otuýarlar şo taýda. O tarapan bar o. O Aa. pikir badyran belki içlerine badyraýy. Yani ýöne aýdyp bilen oklar. El çarpmak üçin, alkyş aýtmak üçin getirilen ýaly-da. Bir giden talipler amma sözüni. Aa. Cehenneme gidenem özünü yoldaş gözler diýişýäli. Ýanyna adam getirýärler. Hmm. O gyzykly bu zat ýanky munyň ine problemasy şu diýip görkezmegim bir kynrak. Munyň her türlü ýagdaýy bar ine. Ine aýtdyň da ýanky içinde belki bilgiler hem bardyr diýip. Olaram bar bolmagy mümkin. O ýanky mejbur edip getirilenler hem bardyr ýöne mejbur edilmän höwes bilen gelýänler hem bar ýanky para berip şol mejlise halk maslahatyna tanış biliş tapyp şo taýa gatnaşmak üçin pul baryny döküp gelýänler hem bar eken. Soňa waka şo men ine halk maslahatyna gatnaşdym diýip ýanky geri gelende ırsaramak üçin ýa-da bir näme diýe berim gökden ýol ýasaryň bir başga görünüşde. Şo zatlar üçin edip berenler hem bar diýe, ýani bu bir biznes bolmaly. Ýani halk maslahatyna gatnaşmak hem ulur böyle. Ýöne ýanky aýdyşyň ýaly ine şular adamlar bir giden ine biziň hem seniň hem beýlekleriň hem entek bundan soňky dolajaklaryň hem ýerine karar berip durlarda ýa-da karar veren şekilli bolup durlar ýen azyndan. Umuman şeýle indi şu ýokarda ýanky näme gelel Germaniýanyň Bundestagy ýani mejlisi bilen Türkmenistanyň mejlisleriniň nämesini deňeşdirýärdi. Ýokarda bu da hakykatdan bir iş gidýär. Her haýsynyň öňünde bir mikrofon bar. Söz almak üçin. Her haýsynyň öňünde seredin, her haýsynyň öňünde, her bir adamyň öňünde mikrofonu bar. O soňa Ses vermek üçin nemelerim badyr ýöriýär. o ses vermek üçin ýanky anonim ses hem anonim berýärler. Ýanky ha açyk ses berilýän ýerler hem bar el galdyryp, ol başga bir näme. Indi meniň aýtjak bolýanym bu taýda. Olarda mikrofon var öňünde, bizde de çapak çalýarlarda, ikisini deňeşdirin. Indi mikrofon bar adamyň mejlisdäki ornu bilen mikrofonu bolman çapak çalýan adamyň mejlisdäki ornu o nähil bolmaly. Nähil bolup biler. Kellesinde o pikir bardyr, gowudur, erbetdir niýeti tapawdy ýok. Ýöne seniň mejlisiň mejlise meňzemeýän bolsa, oňa näme üçin mejlis diýilýär? Näme üçin bu adamlaryň her biriniň öňünde mikrofon ýok? O mikrofonyň ýerine näme üçin? Aha. Ebem ellerini ýani taýýarlap goýulan näme diýilýär? Ýani bir iş edilen ýani halk maslahatyna gelende vekil bolup gelýärdi. Her owalardan, etraplardan ellerini şo owalardan, etraplardan aýlanyp ähli meselelerini ortalyp maslahatlaşmaly we bir ortak bir çözgü çykarmaly taýdy. Her kim eline ýazylgy bir zady bolmaly. Ýöne don bilen telpekden başga hiç zat görünmeýär o taýda. Ha. Hawa indi şoňa geleli, don bilen telpege geleli. Yemiş. Yine her bir ýaşlynyň sakaly bardyr. Kellesinde tahyýasy bar. Niýaz döwründe kellede telpek bar, demesine sakal bardy. Bir meňzeş geýinýärler, bir meňzeş alkyş nemelere, el çarpmalara bir meňzeş. Indi beýleki daşary ýurdun ýa-da demokratik ýurtlaryň mejlislerinde ýylda bir gezek ýa iki gezek el çarpylýandyr. Olam aýratyn bir ýagdaýdyr. Mysal üçin aýdaly. O Putin ýalak bir Iň soňky karar alınandy. O ähli bir umum bir zatdyr ýanky ýurdun hemme nemesine değişli bolan ýagdaýyň karary çözgüde getiren olsa o el çarp bilýärler. Ýöne mejliste hiç haçanam el çarpmaýarlarsa hemmäniň pikiri deň däl. Indi hemmäniň pikiriniň deň bolmagy diýmek näme? Goýun diýmek bolýar. Şo kellesine biri tahyýa giyip biler.
ýa-da ikisi giýip biler, üçüncüsü giýmeliler. Biri sakal goýar, beýlekisi goýmaz. O biri sary ýalyk takar, beýlekisi ýaşyl, beýlekisi gyzyl. Hemmesi sary bolmaz. O diýmek bu meclis däl. O meclise soňa ýa halk maslahaty diýýär şu meclisin adyna. O halk maslahaty bolan bolsa şul adamlar nädip şu taýy saýlandylar? Haýsy neme boýunça näme diýilýär? Saýlayan sistem boýunça saýlandylar. Kim tanıya bular yani? O bular kim tanaýar? Halk maslahaty Soňa bolýan bolsa saýlanmaly. Soňa merdan şu çapak çalmalaryň bir nemesi wada gülküç bir tarap ritmleşdirilen çapak wada. Ritm boýunça çalýarlar ýani. Bir iki diýen ýaly bir hili deňleýän bolsa hemmesi elini birlikde urýandyrlar, birlikde galdyrýandyrlar. Ýene birlikde urýarlar, birlikde galdyrýar. Bu ýörüýtü taýýarlanan bir neme bolmaly, spektakl. Ýani hatda çapak çalmagyň öz demesini tertip düzgünli taýýarlan bolmaly. Bu taýda. Ritm boýunça çalýarlar çapak. Indi gyzykly tarapy munyň Gurbanyguly şo taýda wagtda o bu adamlaryň köpüsi o taýda däldi. Ýokdy. Olar öňünden ine şu ritmleşdirmek üçin o Gurbanyguly bar wagtda diýeler, onu garaşdyrarlarmy mysal üçin de aýdýan. O ritm bozuldy, bu täzeden. Ritm bozulsa täzeden onça adam bir ritmde çapak çalmasy gaty kyn bir zat bu. Gatykan turgenleşip geçmeli ödem günlerce bu öň edilen bir bölegi ýa-ni halkyň duran diýeň, boşadyrna içinde halkyň duran gatlagy öň ýazdyrylan ýa-da soň ýazdyrylan, o Gurbanygulynyky ýa öň ýa soň ýazdyrylan. Ýani ikisi bir wada ýazdyrylan däl bu. Soň goşup montaj edip bolýar, bu zatlar kyn däl günümizde. Gurbanyguly bunça adamyň garşysyna çyksa bir balana göý bermeýän gatakmaldy. Bu taraplar bar. Soňam şu konstitusiýa wada. Bizim konstitusiýamyz halkyň konstitusiýasy aslında, Türkmen halkynyňky. Halkyň bir içinden çıkan, ýani wekilleri, halkyň saýlan wekilleri bile döredilen bir konstitusiýa. Ýöne bu soňky ýyllarda ýani konstitusiýa halkyň konstitusiýasy bolmakdan çykan Gurbanygulyň bir şahsy nemesine gündelik diýil ýani. Ýani özü ýazyp bolýan zady bolýar. Şoňa dönüdi. Ýani halkynkydan çykdy bu. İstedik wagty gündelik tutulýandyr adamlar. Ne şuň plan ýere gitdim, planlady etdim, sagan plançada geldim. Näme aldym, näme goýdum diýip. Şolar ýalaky bir zat öwrüldi konstitusiýamyzdan. İstedik wagty özüni özü bir karar alýar. Meselem ilki iki palataly etmeli diýdi. Halk sesini çykarmady. Bolýar. Saňa şo ýaraýan bolsa, ýani sen göwnüňden turýan bolsa etdi iki palataly. İki palataly yaramady. Soňra bir palatala geçirdi. Ondan soň özüni halkma soň ýaşlara ýol berjek diýdi. Men gitjek artyk garradym diýdi, ýadadım diýdi. Ýaşlar işlesin bu işte diýdi, men diýdi. Dynç aljak diýdi. Soň ogluny getirdi, oglu başaryp bilmedi. O hiç ýerde ýani halkara derejesinde de hiç ýyly nemesi ýok ekeni, tejribesi hem ýok, bilgisi hem ýok. Oglunyň bular ýalakydygyny gördü, ýene özü sakna geldi. Ýani men gitjek diýdi ýani, öz sözü berdi. Men ortadan aýrylýan ýaşlara ýol berýän diýdi. Näme boldy diýdi. Ýene de konstitusiýa näme boldy? Hawa. Oglu başarmady gördü. Ha, bu ellerini gidirip barýa ýurdy. Men gelmesem bolanok. Ýa-da meclisi güýçden gaçyrýar, halk maslahaty güýçli bolsun diýe. Halk maslahatyny geçirýär güýçi. Oňun başynda ýene öýde oturýar. Ýani bu iki adamlyk prezident nähile bolýar. İkisem ýa oglu bolsun, ýa-da özü bolsun. Bar saýlanmany gelenem bolsa. Ýani birden bir aradan aýrylsyn. Biz ýani türkmen halky kelýär çaşdy şu aralykda. Däm etjän bilen o. İki bolup ýönetýärler, merde anylmaýar. İki bolup ýönetýärler, bar ýönetsinler do. İki bolup ýönetseler ýene bir kelleden iki kelle ýaşy diýjeksin de.
Ama derýanyň suwuny saklap bilen oklar. Owalar sil alýar. Aa, Yani buz ýöne buz doňdy. Şoň öňüniň o aladasyny etmän buz doňan wagty buzlary ýarman geç agjak yerlerini ýani yani o arkada yerlerini hata bular. dibine arkada bolsa şo dag bolup öňünde durmaly da şolaryň ýani milli lider bolsa. Ya o milli Ya lider owalar ya. sil alýar. Ha. Ne bu? Buna maňyrda bir ýerde sil alyp ýatyr, o taýda da çykýa ýaly ödem Lewat velayatynyň bir ýerini sil alyp ýatyr. Ýene Lewat velayatynyň bir adamsam çykýar, garly bazar o diýär-de, bu diýär biziň milli liderimiz diýär. Sil alıp durka. Aha, sil alyp durdy şowa. Ha. O nähili bolýar? Ha. Kızıklı. Lider diýeniň, o lider diýeniň bir elini aýagyny çermäp barmaly eken şo taýlar iş bitirmeli seniň halkyň ýatyr o ýerde, bir giden adamlaryň öýü beýran bolup ýatyr. Ha. Soňra myş ýaýradýarlar ýurdun içini. Yani türkmenler bunu halat edip berde yapıp bilmeseler Orsdan kömek çağıracakmışlar. Yine de Orsu Superman etip görkezmelmiş. Orsun bu yazatlar Türkmenler aklı yapıp etmez ha. bilmediğini o näme olsa Orslar gelip kömek edildirmek üçin Bu edilýän bu işler bular. Orslar yankı Orta Azya'nın en ulu ikinci kölünü gurattılar ha. Orta Azya'da değil ol tutuş yankı Azya'nın en ulu ikinci kölünü guradan adamlar Orslar. Orslar Onu da o şöyle beter ediyor. bilýän ekenler. Özem Deryan bağlap bilýän ekenler. kıyıska vaktın içinde gurattılar özem. Sanalı yılın içinde. Eşekler deyip aytsak geng olmasın da eşek hakiyet bulur. Neme? Indi yankı aydanları vardı yine. Hani arkada olsa däl ekeni. Tawa ya da lider mi näme mi? Deyip ayttılar däl ekende. Onda näme üçün yankı şunun ýazatlary, sahnalary gurnaýarlar. Bularyň eýeleri var arkasında. Bular oyuncak. Bular nädip oynasalar, şey dip oýnaýarlar. Hemme adam o gurnalan da ýine şu taýda Gurban Guly bar wagty ýanky ýine şu köpçülik ýokdy mejlisdäki. Mejlisde köpçülik bar wagty Gurban Guly ýokdy sahnada. Soň ikisini montaj edip goýulan bolsa diýmek. O Gurban Guly ýok aslında. Onu bar ýaly edip görkezip ýörler. O kimler görkezýär? Hramlar, zadanlar, ýene nämeler diýen. Bir giden gelmişekler var ýanky Putinin Kremlinine hyzmat edýänler. Şolaryň demesi ýoksa ine şu geçen zady mejlis diýip bolan. Indi ýene bir soraw çykýar da bolýar bu mejlis däl bolsa ine gatnaşanlar var. Ýanky erbet bir nuska boldular. Bizim döwrümizde bize erbet nuska boldular. Şu wagtyň nemeleri, sakkallary. Häzirem o häzirki döwrüň ýaşlaryna nuska bolup durlarda. Goşadyrnak içinden nusgasam. Indi bular näme? Ýöne gitmelimi? Ýok bize o zordan getirdiler. Diýlen näme bolup bilermine? Bagyşlama ýa-da bir bahana. Orta çıkarıp bilerlermi? Çıkarsalar näme etmeline köpçülige? Şu taýdan o soraly. Näme edersiniz? Biz bilmedik zordan aldylar o şu taýy getirip oturtdular. Ya zordan alandıklarına molar suud edip bilmeýärler merdan olaryň Ha. ýani seňem aýdyp geçişiň ýani köpüsi özleri ýöreýte meýletin şo taýy. Ýani bir güýç bolýar da Türkmenistanda esasy zat kanuna ýok o taýda. Ýani birine jaň etýän bir başyňa bir bulaşyk iş düşse-de bir zat bolsa ýa-da bir işiň düşse-de özüň bejerip bilmeseň birine ýokardan birine jaň etýän o da şo sen işiň düşüp baran ýerine jaň etýär şey edip işiň çödülýär. Ýani şolar ýaly güýjü elletmek üçin barlan adamlar bular. Ýani hemmesi bolmasa da bir %90'y şo maksat bilen baran adamlar da. Şustur ýol tapıcılar da. Hawa. Var. Buna ýöne şu gelecekki gitçik çağalary, ýani ýaş nesilleri şu mejlis diýip esasy zat meniň zat edýän tarapym
şu cemiyetiň bilinjalty diýip bir zat da näme diýýärdi? Cemiyet diýe, ýani karar alan ýa-da bir hereket eden ýagdaýyna diýe düşünüp etmez diýe, diňe öňdörüleriniň diýe urup duran tarapyna gider diýe. Mesele demokratiýa gerekdik gyýrýarlar ha. Biri Hmm. diýip gyýrýar, aý biz demokratiýa gurmaly ýa-ni bütün cemiyet alyp götürýär. Bize demokratiýa gerek, demokratiýa gerek. Demokratiýa näme ýöne? Ýani şo Hmm. demokratiýa diýip gyýrýanlardan sonra hiç ýer bilmeýär demokratiýadyr. Gowuz Näme diýip. atmakan Ýöne diýýärler. gyýrýar. Hawa. Yani bilinçaltyna näme diýär, toplumy hereket etdirýän bir adamlar bar ýöretip. O toplum diýär, yani jemgyýet diýär. İsledik bir ýerde diýär gahrman bolýar diýär, bir ýerde de jellat bolýar diýär. Jemgyýetiň şeýle häsiýeti bar diýär. Onu sen jellat hem edip bilýän, gahrman hem edip bilýän. Gahrman ol nähili bolýar? Meselem mine uly bir söwüşler bolandyr taryhda. Yani biz watanymyz üçin ýa-da din üçin urşýas ýa galamyzy goraýas diýene diýip halky heýjana getirýärler, şeýle adamlar eline ýara galyp gahrman bolýar. Ýene Hmm. bir ýerde de jellat bolýar. Jellat bolýan ýerlere nähili o Fransuz rewolýusiýasyny, ýagny şo garyp halk bardy. Garyp halk şeýle ayaga galypdyr eken şo öňkü şanyň şa gulluk eden, paşa gulluk eden ýa-da şoň bilen işleşen iş adamlaryny, söwdegärleri lenj edipdirler eken şo wagt halk. Ýani biz özlerinem gahrman hasap edipdirler. Ýani bunu joşdurup bilipdir halky Hmm. ýönetýänler. Ýani jemgyýet şolar ýalaka bir häsiýet. Bularam gurban ol bilýändir diýip biljekkämen ol bilýän däldir. Ol diňe sahnadaky bir artistdir ýöne. Bunun arkasyndakylar jemgyýetiň häsiýetini bilýän adamlar ýöretýär. Mejlis hem şonuň üçin üýtgetýärler. Şu zat mejlis diýip gelecekki çağalaryň beýnisine guýmaly. Çağalarym soňundan mejlis diýilen zat bolsa, mejlisten gaçmaly. Ya mecliste çapak çal ya mecliste karar alınýarmy diýseň, alınýar diýseň üstünden güljekler gelecek nesiller. Mecliste men şular ýaly pikirimi aýtdym diýseň üstünden güljekler. Yo mecliste onu ýalak zat bolmaly. Mecliste alkys aýtmaly, çapak çalmaly diýje. Mao. Şo zady ýaş nesliniň aňyna oturtmak üçin edilýän zatlar bularyň hemmesi. Hmm. Soň ýene şu bir meňzeşlige ýene gaýtyp geleldi şu gaty möhüm bir zat. Ne jahil jemgyýet döretjek bolsaň ýa-da bir ösmeýän ýa-da ýeneden başga bir görünüşini aýdaly bir açyk howada türmehana döretjek bolsaň şonuň hemme geýýän eşikler bir meňzeş bolmalydyr. Edil türmehanaň içindäki ýaly tutsa edilenler eşik geýýändir belli bir başly. Okuwy diýenler, o gyzlar ýaşyl. Köýnek geýýärler, o näme manysy bar bilinenok, ýaşyl näme üçin. Oğlanlar näme ak köýnek bilen jalwar geýýärler, galstugy bar. Umuman bir meňzeşlik bar da, 10-11 ýyllap o şeýlere ýagdaýda geçýäňine bu mejlisleriniň hem ine bolup durşy. O şeýlerek emmesi bir meňzeş demeýärler. Üýtgeçik bir zat o maşinlary ak bolmalymış. Soň bu jemgyýet nädip ösmeli, nädip demek bolmaly, azat bolmaly. Demek azatlyk, erkinlik ýok Türkmenistanda. Şu bir meňzeş lige itilýän bolsa bir jemgyýet, şo ýerde azatlyk ýok. Birinji talap edilmeli ýa-da uğruna göreşilmeli zatlaryň biri azatlykdyr. Şo taýda problema bar. Azatlyk näme üçin ýok? Sen bir başga bir ýurdun koloniýasyndasyňdyr. Başgaça bolup bilenok. Hiç bir haçanam o bir ýurdum özüni dolandyrýan bolsa, içinde bir meňzeşlige itmeýär. Dürlü bolsun, haýsy gowy bolsa şo boýunça gidelýän ýalak hemme zada ýa-da erkinlik berilýändir. Eğer bir koloniýanyň golasynda bolýan bolsa bir ýurt, ýa-da koloniýanyň diýen bir koloniýa hökmünde başga bir ýurdun golasynda bolýan bolsa, demek onda bir meňzeşlige, kollektiwlige neme edilýändir, basgy edilýändir. Dürlüligi halaýan däldirler. Hatta halkyň
diline çelliş onu yerleştirýärdi. İl hataryn diýip bir söz bardyr. O il hatarı diýilen bir söz bardyr. Ýene şo koloniýanyň oturdan sözleriniň biridir. Düýpli. Ýa-ni şu jemgyýet o biri bolmasa biri neme etmesin, akylly bolup çykmasyn diýe-de. Akylly bolup çykjak bolberse-de ýanyndaky o öz öýüniň içindäki, ýa-ni maşgalasynyň içindäki adamlar birinji nowatda şoňa garşy çykmaly. Il hatary bolsaň diýen ýaly. Soň ine görüp bolanok. Şo nemede yetiştirýärler. Birden ýa-ni raýat sistemasynyň içinde raýatlar yetiştirýärler. Soň ine şu oturan ýa-ni ýaşul diýdi, ýaş kişisi diýdi, mejlis diýip utanman mejlis diýip oturan ýerlerine ne de görüp bilen oksaň. Şey diýip o samsyklaşdyrýarlar jemgyýete. Yani bu mesele gaty çoňur bu da bizem gaharymyz gelýär, bizem söwsek bu kamplara. Ine şu merdan ýene bir zat barda, ýani ulyny syýlamaly, ýaşullara hormat goýmaly diýilen bir türkmeniň milliligi bar biziň aslymyzda. Türkmen da ulusyny syýlak gezenne geçen döwürlerde. Ýaşulsyna syýlak geden ýöretde bir aksakkaly bolan her owanyň aksakkaly şol owa boýunça karar alyp gelen ata-babalarynyň. Indi men pikir edýän ne bular mejlisiň tadyna gaçyrdylar tagamyny. Yani meclisi bir çapak çalmaya öwürdiler. Ve mecliste de kimleri goýýarlar? Ýaşullar goýýarlar. Bu ýaşullaryň bilen ok, yani bar öýdür ýaşuldur, ýöne ýaşuly adyna ýa-da ýaşuly nesline ziýan ýetirýärler-de gelecekki ýaşlar ýaşullary syýlamaýar. Yani biziň milli däp desturlarymyzda ýaşula hormat goýmak, ulaýyny syýlamak bar aslında. Ýerki döwürlerde, gadymy tarihlerimizde. Ýöne bu ýaşullary görýän görün ýaşullary syýlamak ýokdur. Yani ýaşullar şular ýaşul boljak bolsa diýen onu ýaşul de gerek gelýdir ýani. Bunam ýoýýarlar, yani ýaşulluk mertebesini ýitirýärler bular, ortalykda aýyrýarlar. Yani ýaşlar ýaşulyny syýlamaly ýöne şu mejlisiň üstünden hem mejlisiň tadyny gaçyrýarlar, hem ýaşulluk mertebesiniň tadyny gaçyrýarlar. Ene bir zat bu adam merdan bizim owamyzyň bir däwi bar. Ya şu toy alada bolsa owanyň ýaşullary bar-da. Uly ýaşly, ýaşuly adamlary. Yani owaň adamlar ulaglar bilen, öz maşinalary bilen gidip bu ýaşullary öýlerinden baryp alyp gaýdýarlar. Soň owa, yani her alada edýän, toy edýän sadaka ýene bir zat edýänler. Alyp gelýär maşiny bilen, şo toy ýere getirýärler, oturtýarlar, bular üçin aýratyn bir öý bedýärler. Aşağına yumşacık körpönce oýýarlar, illen öwürtüne har berýärler. Gow zatlar hyzmat edip soňra miýe içip bolandan soň, töwür aldyrandan soň meni maşin bilen äkit öýlerine äkitýärler. Bu yani halkyň ýaşullara bolan hormaty. Bunu ýaşlar etdi. Indi geleliň ýaşullara, ýaşullar näme etdi? Yani biziň mektebimiz köne. Bu mollumlar ýok, çağalara bilim beren ok. Ýollarymyz palçyk, musur bolup ýatyr. Başga näme bar? Yani umuman owanyň bir sosial hyzmaty hiç ýok. Bu ýaşullar indi bu ýaşlara näme hyzmat etdi? Yani ýaşlar öz gedeğine hyzmat etdi bulara. Elinden geleni, bulan sözüni dinledi. Toyuny ilki bilen şulary çağırdy, aladasyny ilki bilen şulary çağırdy, äkitdi getirdi. Ýöne bu owaň ýaşullary owa näme kömek etdi? Yani owanyň togy öçüp ýatyr, toklary köne ýa gazlar öçüp ýatyr, gyşyň güni gazy ýok, oduny ýakýarlar, owanyň ýaşullary bular. Syýlanmaly adam edil, halk maslahatyndaky ýalaky. Bir gije owany alýar. Owaň ýaşullary näme etdiler? Bularam owa sana şo kadar hormat goýan bolsa, ýaşlar, adamlar sana hormat goýan bolsa, siziň ýaşuly höküminde abraýyňyz, mertebeňiz bar bolsa, gidersiň şol sana hormat goýan adamlaryň ätiýadyny bitirersiň. Gowy mekdebiň ýok bolsa, gowy mektep isdärsiň. Gowy ýoluň ýok bolsa, gowy ýol salmak isdärsiň, palçykda gidip gelmersiň. Ya tok, gaz ýok bolsa bunu çözersiň. Yani sen ýaşly, insany ýaşlylar maslahaty diýip bar bizde. Mejlis ortadan aýyrdylar. Demek birinji ýerdäki ýaşlylar bu.
Bular hiç bir zat eden oklar. Ýöne san, diňe ýani gelip çapak çalmaly, oturup alkyş aýtmaly, gutluk aýtmaly. Bu kadar ýani edýän işleri, başga iş ýok. Bolýa ýa-ni hormat nemesine baralaly. Ine şu hormat, sylaw diýilen zat Niýasyň döwründe hasam öňe çykdy-da. Benim bilişim boýunça. Şonuň bir kitaplarynda, ýene nämelerinde. Şonuň kitaby diýen de o ýazany onu Hram Fiyaz ýa-da onun kitaplarynda. Ýani şonuň adynda çykarylan kitaplarda. Käniyet jihatda ýa-ni kiçiň sylamak, ula hormat goýmak, ýene näme diýip bir giden zatlar mekdepde ýatlady ýadylar. Inde şeýle bir zat bar. Ýa-ni hormat goýmaly däl, ýa-ni adamlaram barmy ine? Meniň bilýänim, Ýa, düşünjem hemmäde hormat goýmalysyňdyr. Dogry dälmi? O ýöne ýörüýte aýratyn ine Niýasyň döwründe. Ýaşula hormat goýmaly, ýaşula hormat goýmaly diýip ýatlatdylar. Diýmek bular şo ýaşlylar maslahatda taýýarlaýan ekenlerde adamlary. Bu başga zat däl. Kiçiň sylamak diýär. Ýa-ni ulyň sylamaly dälmi? Bolýa kiçiň syladyň da, ulyň sylamaly dälmi? Ömen ýa-ni itler, pişikler hem sylaýan. Ýeri gelende hormata goýmaly bolýar. Canly sebäbi bolan. Onuň bir demesi ýok, ýa-ni şu garrylar bar, bulara hormat goýmaly kategoriýa. Kiçiler sylamaly, bulary ýigrenmeli, bulary söýmeli, bulary şeýle bir dünýä barmy? Nime var da merdan şunu aýdan ýani sylamak, hormat goýmaly diýende ýeňilleşdirmäň diýär-de ýani gowy erwet diýip diňe baha berýän ýöne şu derejede ýeňilmi diýär-de adama baha bermek. Ýani gowy erwet diýsen boldum ýeterlikmi diýär. Ýani sylamak ýa-da hormat goýmak diýsen ýeterlik diýär. Ýani nähili sylamaly? Nämesi üçin sylamaly? Nähili hormat goýmaly? Nämesi üçin hormat goýmaly? İçkin girilmeýär, dogry dälmi? Ýa-da erwet biram gowy diýendirler. Plan erwet diýip goýýarlar. Ya nähilleki erwet? Meselem men erwet bolup bilerim. Bir üçin erwet bolup bilerim, beýleki üçin gowy bolup bilerim. Ýani beýleki adam üçin. No. Diýmek men bir adam üçin erwet bolanlygym, beýleki adamlar üçin hem gowy bolýanlygym meniň diňe gowulugymyň ýa-da erwetligimiň alamaty däl. Çözgüdi. Bu zatlar o ýagdaýa görä bolýan zatlar ýa. O men nähili bolamda erwet boldum ýa-da nähili bolamda gowy boldum. Ýani ýeňilleşdirmäň diýilýär. Ýörüýte bir emes bar da bunuň. Şo kadar diýär, ýani erwet ýa-da gowy diýip ýeňilleşdirmäň diýär. Ýani onuň içkin girmeli ýa-da içine. Nähili gowy. Näme iş edipdir gowy. Bizde bir neme bardyr. Biri senden karys pul sorasa, pul berseň sen gowy adamsyň. Bermeseň erwet adam bolýar. Dogry dälmi? Şolar ýaly ýeňilleşdirýärler-de. Son onuň nemesem bar. Başga birler üçin. Belki öz maşgalam üçin men gowy adam. Ya ýankynyň dowamy bar. Karys pul berseň gowy adam, ýyzyna sorasaň erwet adam bolýar. Ya bu zatlaryň hemmesi ine bizde şu karys pul soramagyň, bermegiň, almagyň sebäpkär ine şu halk maslahaty ýene näme diýilýän şu koloniýanyň nemelerde şestyorkalara, ýa-ni Rus imperializminiň Türkmenistandaky kolonial şestyorkalara şey diýip hasam dogry bolýar. Inde näme üçin aýdýan muny men? Eger hakyky bir döwlet guruluşy, hakyky bir mejlis bolan bolsa-da, bank sistemasy bolardy. O bank sistemasy bolan wagtda hiç kim bir-birinden karşı sorap görmeýär. Ýalňyş görülýär. Mysal üçin sen o birinden karşı soramaýan. Bankdan gidýän, bankdan çekýän, bank sana berýär, o şertlerdi öredýär. Sonra sen urşuwam ýören, bank bilen hem urşuwam bilmeýän. Bank bir sistema bilen urşup görüşip bolan. Pulu sana beriş düzgünü var, senden hem alış düzgünü var.
Hatta bankın gowy tarapy ine sen şu karza laýykmy dälmi? Şoňa çellineme diýär-de sen şonu izine töläp bilýän bilen okmy diýilen ýaly. Demeleri var da bularyň. Uruş dava yok. O adamlar ýa-ni ullakan bir karz alyp berip görmeden emesinde yok. Näme şol ýa-ni hemme her bir ýa-ni durmuşymyzdaky ädim nokotlaryň hemmesinde ine günägerler şu ýa-ni nämäniň şistyorkalary imperiýanyň. Şolardan başlaýar. Soň menne bir soraw ýa-da merdan şu çapak çalýarlar ha. Mhm. Alkyş aýdýarlar, çapak çalýarlar. Näme üçin çalýarlar? Meselem ýalakalyk üçin çalýarlarmy ýa-da gorkup çalýarlarmy çapagy? Şey diýelim, oňa nämäniň Ýa-da esasynda çalýarlar hiç diýsek. manysyz ýöne şuny hökman etmeli diýe olaryň düşünmäli, ýagny jemgyýetiň nemesini aýtdyga biri demokratiýa diýip gyrýar, demokratiýa gerek diýär. Hmm. Şolar ýalaky bir ýagdaý bolup geçýär ortalaryna ýa-da gorkoklukdan, ýalakalykdan medýalar bunu. Umuman nämäniň esasynda çapak çalýarlar? Nämäniň uğruna çapak çalýarlar? Ýani bir hoşdula aýdylana gotaýda, bu göwnüň galkynary ýalaky. Seni bir begendir, joşdursa meselem, sana yarayan bir karar alınsa begenip oturan ýerinde özüň çapak çalarsın, şuna oňar aýdaý. Tüýs Ýa-ni şoňa otayda garaşyp ýalak gördüm, şu zat çözülmeli Oo. diýip. Ola ýok o ýerde. Oňa iki zat galýardy şo taýda. Bir ýalakalykdan ýa-da gorkoklukdan çalýan bolmaly. Jahillik bunun ýöne emmesini jemläp aýtsaň, jahil adam hem gorkak bolar hem ýalaka bolýar. Jahiliň häsiýeti. Eline de güýç geçen wagt zalim bolýandyr. Jahil deňdir. Ýagdaýa görä gorkak, ýagdaýa görä neme? Ýalaka, ýagdaýa görä de zalim bolýandyr. Onuň belli bir nemesi häsiýeti ýok. Gylyksyz, häsiýetsiz bir neme de. Gynançly bolýan zatlar ýöne ine şularyň hemmesi cezalandyrylmaly. Özem hiç bundan soň gaýtalanmaz ýalak. Nähil ceza berilýän bolsa berilmeli. Şu zatlar döremez ýaly. Evet şu ýaşlylar maslahatyndaky alnanda geçirilende ilkinji problemasy bar 2023-däki türkmen halkynyň bir problemasy bar. Bira türkmen halkynyň %60-y 60 göterim ýurdun daşynda. Özlerem ellerem dokumentsiz, pasportsiz. Şu mesele ilki bilen çözülmeli mesele, ýani ýarsy da içeride ýarsy daşynda. Bular nädip ýurdun içine getirmeli diýilen problemany çözmeli olar oturup. Esas çözülmeli problemi şolar ýa-da nädip ýurdun daşynda şolar pasport dönüpçün etmeli, çözülmeli. Bu hakda hiç il gurrun edilmedi. Yani halk hakkında hiç il gurrun geçirilen o. Kemem öňem soğuk kışda kışı nädip geçirmeli. Ne şuun men telefonuma bir mesaj geldi kemine. Yani yakynda bir fırtyna garaşýandyr, garly fırtyna garaşýandyr, şoňa görä taýýarlygyňyz görüň diýip. Yani 2 gün öňünden, 1 gün 2 gün öňünden mesaj geldi ýa-maňa. Häzirjek boluň diýip. Ýurtdaşyna gezip ýörse ýöne elimde mesaj geldi. Ýöne şol amy derýanyň boýundaky adamlar amy derýanyň joşmagy akmaldyr, şoňa görä ätýaşdyňyz alyň diýip telefonlara mesaj geldimi-ka? Gelen däldir hiç birine. Gelen olsa belki çıkardılar, bir zatlaryny alyp gutarardylar, üstüne suw basmaz. Yani bu maslahatyň edilmeli işi şol seýär 2023-däki boljak hadisalary öňünden görmek. Şoň üçin hem adamlar çykmaly şol taýy. Yani olar boş çapak çalmak üçin çapak çalar. Her kim çapak çalyp bilýär. Hem oturan ýerimizde çapak bilýär. Çapak çalmak bir iş bitiren o, ýa alkyş aýtmam iş bitiren o. Senin aňyrda milyonlap adamlaryň milyonlap halkyň ýatyr o taýda sowukda gışda odun çap ýatyr adamlar. Ya köçeler palçyk bolup ýatyr, içe çykyp bilmänýär. Ya toklar, meselem her kim tok beçýär öýünde, gazy ýok bolup toklar atylyp ýatyr. Transformatorlar ýanyp göterilmän öçýär. 2 güniň birinde habarlaşýar bolun.
toň öşdi diýe telefonumy garýady ýok diýe, ýa toň öşdi internet çeken ok diýe. Şolary maslahaty näme çöze, näme şol atlary halkyň saýlan wekilleri bolsa halkyň içindäki her owadan bir çıkan bolsa meniň owamyň ýagdaýy şular ýaly. Ol owaryň ýagdaýy şular ýaly şeýdip ortak bir çözgüt çykmaly, şol ortak çözgüt boýunça da şo taýda bir karar almaly, soň kararda da dogry karar aldyk diýip el çarpmaly. Soň ol el çarpmaly, sen ritim görnüşinde çarp, aýratyn çarp ol öz isleýän adamlaryň ýöne ilki bir karar alman, ýöne bir gutlaw sözüni aýdyp, ýani alyp barýan işleriniz üçin size köp sag bolsun aýdýas diýen söz üçin el çarpmaklyk manysyz, ýani bir türkmeni haýwan derejesine goýmaklyk bolýar-da. No. Şu maslahat sözünün özüne geleli de yemiş. Tamam. Son ýoş jemläp bereriz. Bir saada bolup ýakynlaşyp gelýär. Maslahat, ýani senin başda da aýdyp geçdiň de, maslahat bolsa, ikimiz bir maslahat etsek, bir mesele bolmaly ortada dogry däl birinciden. Birinciden bir mesele döremeli, ondan soň maslahat izinden gelýärdi. Bolýar bular haýsy meseleniň ugrunda maslahat etmäni jemlenişdiler şu taýa. O sora bolma. Haýsy mesele? Bizim bilýän meselelerimiz ýa sen sanap geçdiň de. Halk pasportsuz daşynda ýurdun içinde suw ýok, adam şekilli gaz ýok, şertler ýok, ýol ýok, iş ýok, adalet ýok, hukuk ýok, sana gutarmaz. Bu zatlaryň hiç birisi o taýda gurrun edilmedi. Ýöne maslahat. Haýsy problemanyň maslahaty bu? Beni iýleşler şu soraglary. Soraň ine halk maslahaty geçdi diýen wagtda o şunu aýdýan adamlara, şonu aýdýan adamlara nämäniň maslahat edildi diýip soraň. Şo gurrun çykan wagtda şo taýda düşünürsüňiz, şo maslahatym ýokdugyna. Käbir zatlaryň bir dogry soragy bardyr. Ine mysal üçin gulun guldugyny bilmek üçin ýa-da gula guldugyny düşündirmek üçin soramaly bir sorag ýa-da aýtmaly zatlar bardyr. Mysal üçin şonuň eýesine sögün, Türkmenistanda o Putin'e sögün. Gaterwet gahary geler. Putin gowy ýene bir zat diýer. Ene Urwan ula diýsen o köpüse neme dip duranok, seýrek. Ýani Putin'e diýsen neme diýär? Ine şolam suwud edýär Türkmenistanyň hakyky eýesi bolup oturan adam Putin. Bolmaly däl aslında. Ýöne bolup dur. Ine gulun guldugyny biljek bolsaňyz hojaýyna deýin. Edil şeýlerek ýagdaýda da ine halk maslahatyň o nämäniň maslahat edildi diýip o sora. Maslahat däldigini näme etmek üçin? Bar boljak zat. Şu ýa bir çylşyrmy däl bu zatlaryň hemmesi bir ýöneki. Ünsürlemek berdan, ýani şu geçilip goýurlar halk maslahaty diýip ütdöşük zat ýok diýärdi. Öwrediler şol halk maslahatynyň tadyny açylan ele kitaplar bardyr. Ýazylýan kitap okuyan ýok Türkmenistanda. Näme üçin ýok? Sebäbi okuryal kitap ýok. Ýani kitabyň tadyny gaçyrdylar. Gurban bolyň, ýa dönkünü ýalypyň bir giden kitaplaryndan doldurdylar. Ruhnamany görenden soň hemme türkmen towy etdi kitaplara. Şo ruhnama ýa-da ýene bir zat gözüne gelýär, çay gözüne gelýär adam. Ýani kitap bolmaýdy, men kitap okujak gelýär ondan diýär. İşim edenim o diýär, gitdiýär, işini etdiýär, akşam gelip ýatdyýar, ýene irden işine gidýär. Ine şonu ýörit edipdirler. Türkmeniň bir şeýle seretseň merdanyň sosial durmuş hiç şeýle ýok Türkmenistanda. Seretde ora irden turýandyr, işine gidýändir, akşam gelýär, ýatýar, ýatdyýar, ýene işine gidýär, ýene ýatdyýar, ýene işine gidýär. Hiç şeýle ýani bir sosial hiç bir zat ýok o taýda. Şo 2 aýdan 3 aýdan bir dostlar bilen oturup kafeýe bir zada işip gelen şaýmasalar, onda da dostlar bilen sagalalar, maşgalasyny alyp barany o taý. Ay bir üýtgeşik bir şo durmuşda ýaşaýarlar. Bir raýat durmuşy, raýatlyk. Başga hiç zat däl bu. Gynandyrjy ýagdaý. Soň iýleşler o haýyş edýän zatymyz ine şu nemelere gatnaşýan adamlaryň
adı, familyası, nerede yaşaya, şu hemme maglumatlaryny, suratlaryny, ýa-ni umuman şahsiýetine değişli her türlü maglumat. O berin o bunça adamın içinden bir ikisini o tanayansınızdır. Şo zatlara o siz hem o izarlamalı, tapmalısınızdır häzirden. Ýa ýurda baran wada hasaplaşyp başlamaly bular bilen. Ýa sizin garyp bolmagyňyzda, ýene nämäňizde hemmesinde ine günäkärler. Şular diňe gurban bol däl, gurban bol samsyk bol. Ine şu mejlisiň näme de düşünýän näme däl, o ýatladylan zady. O aýdyp berýär, başga bir nemesi ýok. Ýöne edil gurbanlygynyň günäsiniň derejesinde ine şu beýleklere günäkärdir. Tapagy ýok. Ministrinden tutun ine halk maslahatçylary, beýlekçileri, ýene nämeçileri bar bolsa hemme zatçylar hem şolaryň gurbanlygynyň derejesindedir. Şoň üçin şolaryň hemmesiniň kimligini, näme bilmelidir. Gurbanlygyny tanaýas hemmämiz. Dogry dälmi? Bulary tanamzok. Ine bular hem tanamalydyr. Şonuň üçin maglumatlaryny hemme zadyny aýdyp berseňiz owasyny köçesine çelli bilýän bolsaňyz gaty peýdaly boljak bu zatlar. Bilinsin, ekrana çıkaralı ine şul adam o şu halk maslahatyna gatnaşypdyr owa. Ýurda baran wagty o maslahatda näme maslahat etdiň diýip sorarys biz olara. Owa oňa aýdyp bilmese ondan soň owa neme jezalaryny alarlar. O ýaşyl bolmaz ýaly o sakalyndan towa eder ýaly ýagdaýa getirmeli bulary. Aýdyp sakal goýmaz ýaly. Şu nämänem aýdyp geçdi berden şu siýasata goşulamak, mena siýasatdan işim ýok, işim bilen gezip görün diýenlere de aýdyp geçdik de ştaýda sen siýasata goşulýan dälsiň. Ýöne sençe ýok adamlar ne ýaşylar çykýarda, meselem seniň hakda karar alýarda, seniň ertiýiň hakda karar alýar. Senem Şoňa goşulmaly. Senem oňa goşulmaly. Sen goşulsaň goşulmasaň olar seni goşýarlar da bar. Meselem ýoly ýapmaly, sen siýasata goşulaňok. Ýöne siýasatçylar sen ýoluňy ýapdylar. Dogry dälmi? Sen siýasata goşulaňok, gezip börsüň, siýasatçylar seni pasportsyz goýdular. Sen siýasata gireňok, goşulaňok diýen siýasatçylar geldi, wizany döretdiler. Ýa-da ýene goşulaňok, ýene şol ýaly gazy şuňguny gazyň ýok, ýene siýlal ýa işiň ýok, ýene näme hemme zady siýasatçylaryň süýlen bolýanda. Sen goşulmaýanyň üçin bolýanlar şu zatlaryň hemmesi. Ähli başymyza düşýän kynçylyklaryň hemmesi şolar. Ya senin üçin beýlekler karar alýar soňundan. Ýa. Umuman siýasata goşulamak diýilen söz bu halkyň sözü däl aslında. Mekteplerde onda bunda öýünde de käbir maşgalalarda siýasata goşulma diýip öwredýärler. O ine şu imperiýanyň sözüdür. Ýani imperiýa bolup galmagy üçin owa gullarynyň siýasata goşulmazlygy gereklidir. Bu şert we kanundur imperiýa üçin. Soňra buna siýasata goşulamak diýip bahamalar öz durmuşynyň esasy ýalyp aýdyp berenler bar. Buňa da näme diýýäs biz? Goýun. Buňa da biz goýun diýýäs. Siýasata goşulmayan adam goýundur. Diňe goýun bolsaň siýasata goşulmayan. Demokratik ýurtlaryň hemmesinde adamlar gidip neme saýlaýar? Premier minister saýlaýar, deputat saýlaýar, öz wezipesini ýerine ýetirýär. Gitmän, goşulman, gaçyp ýören adam barmy siýasata goşulamak diýip? Ýewropada siýasata goşulamak diýen bir adam görseňiz nähil gülkünç bolar. Sen goýun bolan üçin siýasata goşulaňok. Nädip goýun bolduň? Imperiýanyň gol astynda dursaň goýun bolýar. Bar bolan zat şo. Şeýlerek o illeşler bu zatlary paýlaşmalysınızdyr, ýaýratmalysınızdyr. Sizin hem borcunuzdur o siýasat. Ama bir durmuşun bir parçası. Hemme ýerde de gerekli zatdyr. Başka aýtjak zatymyz barmy? Ýeňiş.
Yok, Aýdaly goýdýar. Ha. Aýsa ýene uzak gider ulan Aydaly jemle ýaly. soňky ýene bir zat Aydaly. Bar bolsa. Ha. Ýok bolsa da o jemlä berersiz. Ha, şunu men aýtaýyn diýdim. Mhm. Ine şu müjde habarlar bar-a. Öň koronavirus çykmarka näçe gatnaw bardy? Günne 5 res gatnaw bardy, dogry dälmi? 4-5 res. Gün bir Günlük günne. günlük iň az 5 Türkiýeden. Ha, Şeýle günlük 5 nemedel res. hasap edelim muny? Ankara'dan uçýardy, Antalyadan uçýardy, İstanbul'dan uçýardy. 3 ýerden, 3 şäherden uçýardy. Ha, ýerden öýlen bardy. O hem Türkmen Indi hova ýolları o hem Türk hova ýolları. günlük 5 res bar. Soň bunu koronavirus bahanasy bilen ýapdylar, soňundan hiç gatnamady we soň adamlar, ýani halk aeroportda çykyp dawa etmän käler aýda 5 res bardy. Mhm. Soň ýani halk ayağa galyp başlandan soň 11-15 res etip başladylar bir aýda. Ve bunu da ýani müjde diýip berýärler adamlara. Ne diýär, uçak gatnap başlady, gowy diýär, müjde diýär. Ýani sen günne 5 reis bolanda bir aýda näçe reis bolýar? Yani 30 günlük 150 reis bolayamy? 150 reis bardy bir aýda. Gatnaw bardy. Bunu aýryp sen 15 reise geçirdin. Buna da müjde diýip berýär halka. Ne ýollar diýär adaty gatnawa geçip başlady diýär. Yani Mhm. adamların şu bilinç altına şeyle bir işleyecek bolýarlar da şunu kabul ettirecek bolup şu hakykatdan müjdem kary. Ine aýlyklar zat edýär, galdyrýarlar, ilki zatlar galdyrýarlar, soňra müjde diýýär aýlyk. Galdyran bolýarlar diýýär. Barur alýan hasabyň şowur hasap bolýar senin. Şolar ýaly bir adamlaryň bilinç altyna işleýärler de. Bunu Ha. ýöne halk birazajyk e-mailler mi kädiýän merdan mena şu müjde diýilen zatlary. Müjde diýilen bir zat ýok, senin aýda 150 reis bardy. Bu Ha. adam ýaş reis bar. 10 esse 10 adam esas. gatnaw 10 reis bar. O müjde däl, ol gaýta katastrofa bolýar ýa-da diýilýär. Mhm. Hiç ýyl gatnaw ýok diýen ýaly bolýar. 150-de 10 ýaş näçe etse bolýar. Ha. 10 esse az bolýar. Günde 5 bolsa şu wagt günde bir däl gün aşa ýa-da 1,5 günden ýalyk hasap etmeli. Şu aýda 10 ýaş reisi hasaplaýarlar-da 11-10 ýaş reis. Ha. 16 günlük gidýär-de bir aýyň dowamında. Öňe şu aýda 150 gezek gidip gelýär samolet. 150 O o müjde, gidýär, 150 gelýär, 300 gatnaw da ana normal. o müjde bolýar. Müjde diýme gerekkä. Bu wagtky sen 150'ni aýryp 10 ýaş etdiň oňa da müjde diýip berýärler. Bu uşluk diýärler, ýani gözüňiz aýdym, gowy gatnawlar açylyp Ol başlady diýip. nemede bar, ýani George Orwell'un 1984 kitabynda Ha, şokoladyň şonda. gramyny hepdelik gramyny azaldyýar. O şonam müjde diýip berýärler-de. Ha. Şokoladyň gramy. Ýaşlylaryň Ha. Nejene şu massaga degel ýa şu ýaşlylaryň massagadyndan alınmaly karar şu zatlar da Ha. bilme. Statistikany bilmeýän ýaşlylar näme üçin o taýda bar ýa aslında. Ýani eline bir maglumat ýok. Statistikany bilen ok. Dollaryň bakasyny, manadyň bakasyny, gelirini, halkyň gelirini hasaplayan bir nemine Türkiýede bar, meselen bir halkyň adamlaryň ýyllyk nemesini hasaplaýandyrlar. Näçe dollar neme geliri var diýip, döwletiň näçe dollar geliri var. Bu ýaşlylar şonu bilýärmi ýurdun içinde näçe geliri var halkyň meselen 50 edýän puly näçe? Bunu bilmeýärler. Ýene de oturup halk maslahatyna gatnaşýarlar. Hiç zatdan habarlary ýok, ellerinde bir informasiýa, maglumat ýok ýa internet ýok ýurtda, okullar normal okullar alınıp barlanok. Ýaşlylar maslahatyny geçirýärler. O maslahatda bu ýöne biriniň ýagny şo lider diýip at goýjak bolup durlar ekeni. Bu Propaganda da şo lider nemesini kutlagy ekeni. Ýani kutlaw nemesi geçirýär, bayramçylyk mı näme şo bolýan eken. Üçür. Onu şeýle de goýup bilýärler, tamam. Zat edip goýup ýörler, ordan alyp gelip ýörler, her ýerden porsiýete de gidip ordan alyp gelýärler bizimkiler goýup. Gaty işli. Gyzykly. İýleşimiz ýazypdyr, o şu diýe 22 ýaşly bir gyzyň habaryny gördüm diýe.
Ýene şoňam şu ýagdaýa düşmeginde şu ýaşlylaryň günäsi bar diýip ýazypdyr. Aha. Hawa. Şunu aýdan edim Merdan seret. Ine son wagtlarda şu türkmen ýurtdaşlary daşary ýurtlarda her hili ýagdaýlar bolýandyr. Ýani neşekeşlige ýatdylar, jenayat ýani biri-birini öldürmek ýa biri-birini öldürmese de başga birler tarapyndan öldürmek, ogurlanmak, gaçyrmak ýaly zatlar bolýardy. Şol döwletiň işi ýani döwletiň kontroly, ödegçiligi bolmaly. Sen halkyň işgäri, bu döwlet işgäri, milli howpsuzlyk hem halkyň howpsuzlygyny üçin etmeli. Ýurdun içinde bolsun, iste daşynda bolsun üçin etmeli. Bu ýaşlylarym şolaryň iň üstündäki zat. Ýaşlylar maslahaty, ýani 2023-nji ýylda halkymyza nähili hyzmat berip bileris diýip jemlenen adamlar bolmaly. Asl manysy. Ya 2022'de şu işleri ettik, şu zaatları edip yetişmedik. Bu zaatları 2023'te ederiz. Yani 2022'deki cemlemeli. Edilip edilmedik zaatlar hasabını çıkarmalı. 2023'te de yani edecek işlerinin hasabını yani ödem tarih bilen bile, çizsası bilen bile vermeli. Plan ayda plança adam mesela yurttaşından mesela Mart ayına çenli ya da May ayına çenli daşındaki yurttaşlarımızı içine salıp bilýär. Yani şu mümkünçülüklerimiz var. Floriali uçaklarımız var gittiye geliyor. Hasabyny ýöredip şonuň maslahatyny etmeli yani. Hemem şu yurttaşyndaky işleýänler wadyr merdan şundan hep mana aýdyp galmaly. Yurttaşynda işleýänler näçe men 2017'den bärini alaly. 2017'den soň hasam köp çykyp başladylar yurttaşyna. 2019'da has köp çykyp uğradylar. 2017'den bäri alamyzda 5 ýyl geçýärdi. 5 ýylyň dowamyna milyon ýarym adamdan hasap edende yurttaşyna çykar, milyon ýarym işçiden hasap edende hersine 100 dollardan urangdady her aýda. Näçe bolýar? 150 milyon dollar pul bolýar. Her aýda girýär. 100 dollardan urangda 150 milyon dollar. O 100 dollardan iň ady ýani uratmaýanlar ammadyr. Belki uratýanlar 5-600 dollar uratýandyr. Ortaça Ona hasap 10 eder. aýy köpek 100 dollardan hasap edýär. Yani 150 milyon dollar ayda. Ona 10 kaya köpöldüğümüzde näçe bolýar? 10 aýyň 1,5 Hawa ýanky 1,5 milyard diýeli. Ha? 1,5 milyard diýeli hawa şoňa. 1,5 milyard. 1,5 milyardan 5'e köpöltýär. 7 milyard, 7,5 milyard dolar ýa. Hawa. 7,5 milyard dollar. Şu ýurdun daşyndaky ýurtdaşlarymyz Türkmenistana gönderdiler. Arasda. Bular näet gönderdiler merdan? Ne ýurdun gazyny ýakdylar, ulandylar. Toguna ulanmadylar, benzinle ulanmadylar. Suwunam Yani içmediler. ýolunam hapalamadylar. Hiç sadet suwuny içmedi, iýmitinem iýmediler. Arasda yani ýurdun içinden bir zat äkelip hem daşyna getirip satyp şoň pulunam getirmediler. Arasda daşary ýurdun valyutasyny 7,5 milyard dollar iň azyndan belki 10 madyr ýöne 7,5 diýip alady. 7,5 milyard dollar ýurda saldylar. 7,5 milyard dollar bilen Türkmenistanyň içiniň ýollaryny nähili zatlar gurup bolýar o taýda. Yani Amy derýanyň gyrasynda beton bilen üpçün etip bolýar. İnterneti, hem her bir öýe bir maşin. 7,5 milyard gatkan pul. Han şo pul. O bolşuna da gitdigise de ýurt çökýär, garyplaşýar sen. Ayma ay 150 milyon dollar ayda pul berip dur sen ne bitem satanok, gazam satanok, toğum satanok, hiç bir satanok ýöne adamlardan 150 milyon dollar ayda pul berýär. Ýöne ýurt batýar. Yani musurluğa dönüp şu Bavaraplar üçün ýazatlara gat ökdekene. Bunu ine yurttaşyndaklaryna gaýy edýärler de merdan bizde baramyz soň diýe pensiýa bolarmy diýe. Şo zatlar yurttaşyndaklaryň pensiýasydyr, ýani şulardan almaly pullar. Sen biz iýmeli, iýmitimiz o taýdan iýmeli, iýmitimiz iýmedik. Ýakmaly gazymyzy ýakmadyk, togumuzy ýakmadyk, suwumuzy içmedik. Ýolundan ýöremedik ýa-da bir tebigatyny hapalamadyk, bir makroşka suw içip köşädinmadyk. Arasda girdijini o ýere berdik ýani. Gazanan pulumuzy özümüzi
Dini iyi bir şey soğuk pulumu da alıp galanı şu tay Onda da yumurt desen o kayran al ya. Gittiyse de gayta gariplaşıyor. Gitdiğiçe de gariplaşýar o şonça. Ol edilineme ýaly-da, mysal üçin iň gowy girdeji turist girdejisidir. Ýöne bizinki Ha, ondanam has gowy. Gitmän, ondan gitmän bu uğradýar. köp Turistler hava gelýär, gitmeli. o ýa-ni ýere ýeleýär, onu ýiýär, bunu içýär, ýa-ni näme de bolsa da berýän pulunyň demesini alýardy. Ýöne bizimkiler ýa-ni turizm pikredin gitmeýän ýöne puluny uğradýar. Diýince almany. İmen içmen berýän pulum yani o Hawa, taýdan hiç çykdy jetdirem. Hem şu amy derýa joşda suwuny saklap bilmediler. hawa, Ine şu Dubai'da neme falandırlar o Top Burç Khalifa saldılar ha beýle hawa bir burç. çöç bina saldılar ha deňiziň ortasyndan şol Hawa, Tolkunyň imkan neme diýen ýeri şonuň salynan ýer urýan ýeri. Amy derýanyň tolkuny ýaly büýüşli tolkunyň urýan ýeri. Bunu ýagny injenerler çykalga tapdylar şo binaň düýbüni seper ýetirmedi ýaly. Beton bölekleri içi deşik beton böleklerini düzüp çykdylar kenaryna. Tolkun hawa, şo betonun içinden aýlanyp gidýär. Yani amy derýa kenaryny ýumurýar şu wagt hemmekşi bilýändir gitdiçe de giňe o yumurt elmydä barýar ama kenar. ýanky ýoluny Hawa. üýtgedip durýar, ol dinamik. Ýöne teknologiýa össü merdanyň uğruny Hmm. üýtgetmän bolýar. Biz suw bizde Türkmenistanda gıt suw az, şo suw ýitirmänem alyp bolýar. Durşuny şonu Hawa. çimutla betonla bolýar şonyň kenary. O Biz sen aeroportun puluna şonu edip bolýar. Ýani samolyot uçmaýan aeroport saldylar. Şonyň puluna da edip bolýar şonyň kenaryny. Arasy suwumuz gelýär. Ýurdu Ya näddiler şundan bular. etmeli maslahat şu taýda. Bizine ikimiz tartışýassa, yani biz bir Biz resmi ýaşlama däl biz diýäňmi? ya şunun däl ya resmi ýemde ýöne ikimiz tartışýar şu zatlary. Olur nämişe diýär o taýda 200, 300, 500 adam bolar. Yani iki adamdan 500 adamın üretjek, öndürjek pikiri hasam güýçli bolmaly. Ya onsoň ýurdun içinde ýaşaýanlar. Hmm. İç içe ýangy problemalar bilen, meseleler bilen iç içe ýaşaýan adamlaryň bilgisi hasam köp bolmasy ýa görüp durda günnelik üstüne şu problemi aýrylan şu meseleler. Osun Ha. barıp ende ýaşlylar maslahatyna ýetdik diýip dile getirmeler şu taýda. Ha. Şuňa gelýärdik sagaman ýetäýdi, 1 ýyl boldy kän garaşdyk. Yani arz şikayetlerimiz üýşüp gitdi. Indi bir şu wagtym ýetse şu 5 minutyň içinde her kime söz berilsine biz mejlisde söz berýär da 3 minut 5 minutluk. Ha. Şol sözüni garaşyp gysanyp oturmaly adamlar. O zat ýok o taýda el sarpýar. Hawa. Ýani şine bulara şert goýaly. Her biriniň öňünde mikrofon bolmasa, oba biz şonu mejlis hökmünde kabul edemzok. Ha. Iň ýönekay mikrofondan geçip bilen oklar entek. Mikrofon şertinden. Başga zatlardan hem geçip bilmeýärler. Hawa ýyleşler, hawa ýagdaýlar şeýle. Biz bu ýagdaýa o ýöne ýere düşmedik. Ýanky Hudaýyň, Taňrynyň islebi bilen hem düşmedik bu ýagdaýa. Biz bu ýagdaýa ýine şularyň demesi bilen düşdük. Şeýlere. Akbaklym bilen. Hawa. Biziň hem nemämiz bar, sessiz oturuldy-da. Ýöne ýere düşemiz ýok ýani bizim hem goşandymyz bar, halkyň hem goşandy bar bu zatda. Siýasata goşulmaýan diýmek. Men goýun durmuşynda ýaşamagy halaýan diýmek de. Onda jemlesegem bor, ýeňiş wagty gowy gürrümler etdik. Şu gürrümler ettirmejek bolgan gaty nemetdiler, dyrjaşdylar. Gıýbat edýäňiz diýip, gürrüňe gıýbat diýip atdakça boldular ýöne. Ama onun nemes pikir goýunça ýani şo ýaşly maslahaty şo hakyky mejlis ýani pikir aýtmagan gıýbat ýani aýtdyma başda da tadyny gaçyrýarlar da mejlisin tadyny. Maslahatyň mejlisin tadyny gaçyrýarlar. İki adam pikir alışverişi etse şol halalanok gorkulýar. Biziň diýä ýanky goýun durmuşymyzyň nemesini bozýaňyz, akyşyny, gidişini bozýaňyz diýerler-de ýoksa hemçin nemetsin. Bolýa onda ýeňiş sag bol, köp iýleşler sizem sag bolun. Dinläniňiz üçin, pikirlerinizi ýazanyňyz üçin.
bolýa. Sag bolun.